Ýigitler hemme salam. 2 ýyldan gowrak ara kesmeden soň ýene men sizin garşyňyzda Kerwan Atajan YouTube kanalyna kanalyň uruny düşürilen videolaryny açyk ütgetdim. Bugünkü videoda awtowazyň iň gowy çykaran awtomobilleriniň biri Lada Vesta obzor. Ýigitler bu Vesta 2020-nji ýylda çykan bu Vesta Vesta'nın birinji pokoleniýasy. Degişli birinji pokoleniýasy 2015-nji ýylyň 25-nji sentýabryna önümçüligi goýuberlen. Bu Vesta'myzyň beýleklerden tapawutlyary we korobka передачасы обычный Lada'nın korobka передачасы däl, variator bolup gitýär. Motor 1.6-lyk atmosferli motor, Renault Nissan'ın motoru otýar. O motorun beýle ki o Renault logonlarda Nissan Almera'ra goýulýan motor. Vesta'myzyň uzunlygy 4440 mm. Iňi 1760 mm, beýikligi 1,5 metr. Edil bärde dask widinne ütköşmeler ba, sebäbi iminne tegerleri ýanky diskasy özüniňki däl, soň goýulan diska o arda häzir aýdyp geçer. Ta kadar göreliň kapodyň aşagyna näme zatlar ba, näme ütköşmeler ba. Ýigitler ýan kaýsymýaly motor 1.6-lyk atmosferli motor, 106 atyn güýji. Korobkany aýtmak ýatdan çykypdyr. Ýaponiýanyň JAT kompaniýasynyň korobkasy otyrmyna. Ýan kaýsymýaly variator otýar. Motorun obýomy 1596 cm3. Edil şu Vesta, şuňa meňzeş Vesta, ýa şu pokoleniýadaky Vestalaryň arasy mehanika tamma, robot tamma, arasy awtomat tamma. Edil bu korobka barda minus tarapy ýa plus tarapy diýiljek gal, sebäbi özüňiz bilýäňiz wagt-wagtyna ýaňy fuň çalyşyp dursaň ýörap durmasyn, täze masin, probegam onuň ýaly ullal, probegimler näme görkezler. Bunny gaz otýar, hem gazly hem benzinli ýöreýär. Ene bärde görünip durandyr gaz goýulany. Edil gazyň minus taraplarym ba, plus tarapa ekonomly, ýani arzan düşýär. Edil Rossiýada tim bolum arzan düşýär. Benzinden bilem o 3 arzan, şon ýalra opşym arda tapawutly ba, ýöne motory zaýalaýar. Gurok bolýar motor. Yani gaz yakması kıyın oluyor motorun. İyi plusam yöreneden bildirýär. Motor agram düşýär. Edil maşinin galan minus taraplarına kanaýdy biljek gal, maşin gowy maşin. Edil bagasyna diýýäm diýseňiz, alşyňyz görä, most arzanrak alyp bilseňiz, nimse bolýar. Tim bolam zapçatlary berde, liboy zapçat magazyna barsaňyz, liboy zapçatan ba. Edil Lada'nın zapçatlarda boğa, ondan Grand Tava, ileki Ladalara bilýäňiz, ödüňiz 7-nji, 6-njy. Dask widem, edil ýan dask widem aýtysmýaly diska ödüňki radnoy däl, gelenne abysny diska bilen kalpakly gelýär. Edil diskal gelýänem bar radnoy diskal, edil radnoy diskatyndan bil odan görýän özüme. Edil daş şu garadan seretseňem, edil çykyp durda sportiw diska ýaly şuň ödüne oturşy. Häzir letni rezinadyr bu. Basym jymna geçmeli. Ödüňizden baka beriň daşyndan edil men pikir etmörara gowy odan noktada edil diska hem renk hem diýilýän renk. Edil aýdynda da mine öz goşmaçalar goýsaň goýbermeli. Olen edil bila öz goýulan soň. Aýdynda Vesta ýadyga bu da soň goýulan. Ýöne kamerasy zavodskoy bolýandyr şoň. Öz kamerasy içinde monitory zady zavodskoy bolýar. Berde zavodskoy Parktronic wa. Başka aýdara edil öňkü pokoleniýaryna bil Vesta'ň odan ýöne. Edil aýdyna seretseň odany bildirip durandyr. Has renk ama gowy bolan ýöne. Edil şeýle seretseň gowrumlyrak ýaly öňkülerden.
Edil Rossiyada yankı münyan oğlanlara bärine kazır olmoya. Men kirimçe kazır bolsa odan gelişme mümkün. Edil şu renkde westan kazır oksundan ta göremok. Ýöne bärik biraz gawyp goýsaň bolýar. Başkadan goşmaçy hani arada faralar salçylandyr. Zavodskoy faralar pesrek gelýärmi. Häzir sinon ne bizim köpüýümiz bilýär-de sinon nip bilýär. Ak ine. Ak gök üsýärde. Bular has ýitigelýär. Ýöne uzak ýolly hasam ara bilir ýa-da zavodskoylary edil bilýärne ýa dalyna hasam pes görkezýän bildir. Sebäbi tuman ýol bolsa wapşy. Ýöne tuman katan ba başka näme? Başka ütköşk aýdara goýara zat ýok. Edil daşky widinne. Özüm bolsa maýdyl etmeli zatlar ba, özüm bolsa öz maşynym bolsa ederdim onu ýöne tak. Maşynyň daşky widen gowy. Ta ýitler salonyna geçdik. Birinji bilen rullun başlaly. Rull multirul. Yani подогрев руль ba. Ýa-da cruise kontrolumuz ba. I bir multimedia upravlение. Rullda обычный чехол ýetilen, men özüm bir çekol halamok. Tikilen çekol bolsa udobno turýar. Bala merwetde ol ýöne edil tikilen ýaly. Tak, inni bärde 90 klimat kontrol, görşüňiz ýaly. İki tane передний подогрев сиденья ba. İşte ya ikisem. Yine bärde daçyk dajda görşüňiz ýaly. Komplektatsiýadan lüks komplektatsiýa, ýani jyrny komplektatsiýaň bärine kadar jyrny komplektatsiýa hatamyny iki köşktür ýöne. Şeýler. Monitor soň goýulan. Ýöne monitor edil käbir komplektatsiýalarda monitorum gelýär. Edil bu monitorum gowy tutýar, men kirse gatow oturupdyr. Ýani korobkada maýçmaly variatr korobka. Edil balvar Nissan Tide'larda var etdi Türkmenistan'da. Şolum kamenge şolmoşu. Şäher içinde udobny. Men kirse tim bolum kreýetler olanlar üçin adam udobnydyr. Yani sebäbi razgonum saltalyp bolýar, frontudum udobny. Подогрев aynen подогрев ba, laboy подогрев ba. Garalankan ba. Ondan bärde ene gapyň aynalaryny dörtden açyp bolýar. Waditel tarapdan öldürmeden ba, i plusam bakkowy zerkalan regulировкасы bärde. Ta başka görşüňiz ýani bilen gadan ýani kapodyny açyp açamda görkezdim. Gaz var diýip, men şonda açygy. Tak, materiala gelsek. Materialy edil tarpeda material gaty plastmas. Edil yumşak adam gaty jost plastmas. Edil bärinkem gapynkam edil şonuň ýaly jost plastmas. Bärdem karbon. Edil karbon my original karbon da däliňe biljek gel. Edil audio sistemalar petrak men kirçe. Edil bu waga audio sistema petrak gelýär. Sebäbi beýlek Pololanky, Hyundai'lanky hasam gorak gelýär. Bärde has şu maşynda tabii de Türkmenistan'a Toyota kentirlen olsa, Rossiýada ýa-da Lada, Hyundai, Nissan, opşam şolar ünlüde. Başka обычный lük da ýok bärde görşüňiz ýaly. Обычный içi. Ýöne sidenýalary edil täze bildirýär da formadan sidenýalar edil şolarda BMW-da barmy, ýalňysmy da soňkulan hemmede ma kameralarda da madyr şundan sidenýa. Ýöne udobny sidenýalar oturmak. Sidenýalar gowy. Tak, başka подогрев sidenýalara da aýtdym. Häzir aýdynam görkezler, bagażnyň görkezler, bagażnykda gaz amma ýani kaçmaly. Ona görkezler bärde bolla bir şey ilk maşyndan keldi, galan komplektatsiýa ýitgen dat ýok. Galan han göreli, salon görkezeli. Yani salon görkezek diýipdim, salongadan açda şaraktary görkezeýin. Aýdyky. Öňkü sidenýa. Tak. I probeg görkezek diýdim. Probegam maşyn, gatkona maşynal täze sebäbi bu ýagdaýdaky maşynyň köpüsi 100-den 200-den aňarda probeg bolanlar bilýändir. Tagana görüp duran 78561. İbram ýanky mehanika geçenne priborda görkezýänne dede duşwat. Çekopda lekken, ana mehanika 1-da, ýokary ötseň 2. Naşak iyi ýene sağa ýatyrsaňam avtomata geçse. Bu şeýler ana ýaşy. Tak, terat ni pasajer
yankı ıydın oturyanlar üçün men pikrimçe udobny bärdine podogreflerim ba. Zaryat koyma üçün USB yeri ba. Tak. Bärde ütköşük zat ýok, obычный kofe zat goýar ýaly. Yankı bärim edil materiallar, yankı materiallar ütken zat ýok, şo gaty material hemmeti. Ýöne ýdykçy denýäňem edil öze gowy. Öze gowy, normalny. Edil munna çekol adam giydirilmedik da. Edil çekol giydirmedim, kirilecek denýäňem iňleşden, garada hem ýeri. Kowriklerim Yeva kompaniýanyň kowriklary, kowrik şulam. Ta başka ütköşük zat ýok bärde. Ýöne oturmana udobny, normalny. Sebäbi şol ýanky men oturuşym sidenýä edil, men oturanymdaky da sidenýä. Olyn yer ba. Bu lokal üstüňem normal. Ýöne edil men boýumy edil ýygy açyk kiçirek ýaly bilemok. Edil kellem degýär da men boýuma şuny kiçirek ýaly. Tagyny bagażyny görelim. Bagażyny ýanky açmaly bärde kameramyz ba. Zapaska daşyny duran reýitler bärde. Sebäbi ýanky açmaly zapaskaň ýany gada oturdular onda. Bagażnyň obýomy 480 litr. Men pikrimçe gowy bagażny. Näçe goşun bolsam fyrýa şoňaly. Sebäbi iňem uly edil bolýa da diýjekler gowy. Zapaska taýdym da täze dur. Edil görkezmeli nemetine bilemok. Ýöne edil gadanam ine gadan şeýlerak ine balon nur, şeýlerak balon dur. Men dogry görkez oturmaýyn. Şeýlerak bagażny. Indi näme? Indi sürüp baka beräýmek galýa. Galan karakteristikalarını, gerekli zatlaryny aýtdym. Iň soňunda bakasynam premierrak Reynasyn bakasyny, bazar bakasyny täze näçe, sürlen näçe, nähilre alsan gowy bolýar, onam aýdyp geçer. Onda näme sürüp görýäs? Ya bismillah. Ta ýigitler sürüp görelim maşyny. Ilki bilen bezapasnost. Remenimi çekýäs. Men özüm mekanik atromsoň açyk öwrenişmejek bolýar maşyna. Tak gitdi onda. Bu da soň goýlan ha, maňa müşahede etýär. Tak nemeden durun. Nolun avtomatda alıp çykyşyny barlak görelim. Ýanky açmaly gaz da. Gaz bolan üçin agyr çekýän maşyn hasam. Gaz ýakyp geçenok men pikirimçe de gaz. Edil udobnulygy, rol aýlanşy, ýanky upravleniýasy gowy maşyn agyr duýulýar maşynyň özi. Aýlanan adam öwürleňdeden atak ýöne gowy men pikirimçe. Sidenýede oturmak udobny. Rol tutmak udobny. Ýanky öwürmek udobny, ýanky aýlanmak, sürmek. Tim bolum ýanky açmaly şagar içinde avtomat bolsa, tim bolum kire edýän bolsaň, hasam gowy da şagar içinde mekanik bolsa eliň aýagyny ýadak, tim bol bäriň propkalar, evet. Propkalar hasam ýerwet bolýar. Tak, inni mekanikada näler şonu görelim. Tak, ýanky açmaly mekanikada ýörenä nälerini görelim. Bäri gapdaly ýekýän, ene bärde görkezip dur tarpady da mekanika birinji skorda diýip şunu düşürýän. 2,5 premier 2,5 bolada baranda. Üçte şu wagt. Razgonal adamlar çaltalýar. Bara 2 aşak bara. Karaçym ýokary geçseň, şu bir da bar ýatsa, ýokary geçseň 2 geçýär. Bärde görkezip dur da tarpady da. Ana. Maşyny öňe alyp barýar. Yeňiljek görýär da mekanikada. Mekanika gowy ýer şol. Razgonalanda çaltalýar. Avtomat ol häzir uly ýolda gidip barýan bolsaň, sen afgon almaly bolsaň, edil berenok. Ene şum karopgan imin plus ýeri şol.
Häzir gaz bolsadam razgon hat saltalya. Yana buraya görelim. 2 3 Bulyalı. Hapşam normal ne? Tak duruyaz. Bu yaptılı geçiriyaz. Naftamada. Seriden ağır çekkede avtomatta. Yani bulam goy. Gaz ekonomni. Men diýänme kreýetken olanyr düşünür. Ya benzin hasam gymmat berdi. Şoň ýaly ýitler. Tak, jemläliň onu. Başlas. Ýigitler, videomy jemläliň. Westa birinji pokoleniýasy, ikinji pokoleniýasyna bakat hasam gymmatrak edil diýerlerlerde 1,5 milyondan başlaýa komplektasiýasyna bagly. Edil bilen birinji pokoleniýasyna sürülen ýagdaýyna alsaň, Avitada beýlek saatlarda 800 000 adam tap bolýar, 600 000 tap bolýar ýagdaýyna görä, sürülendigine görä, biram komplektasiýasyna görä. Şoň üçin men pikirimçe bakana degýär. Ýigitler sürýanyňyz baga bolsa uja näçe opdyňyz we bu maşyn bilen kommentariýada belläň, gonuňyza ýaraýarmy, alan puluňyza degdimi? Indik videolar näme haýsy maşyna obzor etsek gowy, näme bardy video sürsek gowy, onam kommentda belläň, sizden gollap garaşan, like, podpiska ýatdan çykarmaň. Onu näme? Indik videolar görüşýänçe hoş sag bolun, jaňa sag bolsun.